Arkadaşlık kahraman serdarmyzyň kiçi we orta tehlikeli golamak barada edýän ýetigderli aladalary ýeşewur tehlikeliň netijeli işlemegine hususy karhananyň ösüş tepkinleriniň öňe ilerlemegine uly ýardam berýär. Ýurdumyzda tehlikeliň ösmek üçin döredilýän amatly şertlerden peýdalan zähmet çekýän Türkmenistanyň senagatçylary we tehlikeliler birleşmesiniň agzasy bolan Laçyn Mebel hususy karhanasynyň tehlikelileri halkymyzyň mebel önümlerini bolan isleglerini kanagatlandyrmakda bir neçe işler alyp barýarlar. Karhanada daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutup bilýän önümçiliň ýoly goýulmagy bu ýerde ýokary hili we döwrubap mebel önümlerini öndürmäge uly mümkinçilikler döredýär. Agaç önümlerini timarlaýjy, kesici, ýonyjy we ýylmaýjy kämil enjamlanan tejribeli agaç usullary tarapyndan sazlaşykly iş edilmegi netijesinde her günü dürli görnüşli, dürli ölçekdäki mebel önümleriniň bir neçesi taýýarlanýar. Bu mebelleri çeperçilik bedegleri hem hili babatda daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň orun tutup bilýän mebellerdir. Ýeşewur tehlikeliler özleriniň döreçilik gözlegleri arkaly mebel önümçiligi boýunça oňyn we täze döwrubap çözgütlerem tapýarlar. Ýeşewur tehlikeliň öndürýän mebel önümleri ýurtmyzda geçirilýän sergilerde de bäsişige ukyply haritlar bolmak bilen aýratyn tapawutlanýar. Peýham paýhas ummany magtumul Praga ýylyna hasam joşgyny zähmet çekýän bu hususy karhananyň işçileri halkymyzyň ösen isleglerini kanagatlandyrmak maksady bilen şu günler mebel önümlerini has döwrubap täze görnüşlerini öndürmegiň üstüne işleýärler. Ýeşewur tehlikeliler özleri üçin döredip berýän şeýle geň mümkinçilikler üçin arkadaşlyk gahrman serdarmyza alkyş sözlerini aýdýarlar.